Esselamu Aleyküm. Eylülleşler, doğanlar, Müslümanlar. Bugün hem Allah nasip edenden Ramazan ayının 18'i Hicri kamarı 1445 ve 2024 yılın Mart ayının 28'i. Allah nasip edenden tutyan oruçlarınız kabul olsun. Allah can sağmancı bu ayın sonuna avray bilen ağzı birlik kuran sonuna çıkmamızı müyesser eylesin. Ve çocuklarımıza, maşkaralarımıza ağzı birlik mıdama olsun, devam olsun, ama töytümüce olsun. İşte ayda bir adet ayet geçecek. Türkmenistan'da vaktimiz de yardım edişiydi. Yardım için akmaya cilinde yani çıkmazdan yani. Bayram namazının birine vardım. Ayet namazlarının ruvanlık diye varadan bayramı değil. Yardım için. Yerden barsan ilk sırada yer alayan yetişip geldiğiniz için sebebi mescitte önde oturacak olsanız iyi gelin mescide deyip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuran bardık bir salonlardan kamera geldi, o geldi, bu geldi. Benim tahyasızdım. Tahya yoktu. Sebebi şu tahya var. Tapsak giyes. Ama tahya giymek Kur'an okan vaxtın, namaz okan vaxtın sünnet soğağı vardır. Giymesinin günahı yoktur. Onun için şuna yardım etişiyor. Adam arkamda bir oturup tahyası mı yok bunun ön kısartarlı timunu. Onu iyice şişirmeli diye modda bir hilere korkuttum. Ne hilek oldu bir musulman da onu ödüm. Hilin içine molla deyip tanıp verim bir adam feyliydi belin. Bir hilli oldum. Söylemedim işaret demedim mi? Bunu alak dedim, böyle dedim yerimizden ayıracak kolonun bari kameranıza, videomuza çıkan gelmedik. Namaz okumana geldik belin. Arkadan biri geldi, yok oturun dedi. Dinlemeyen onu dedi. Başka biri geldi de kovu sözünü ayıttı. Diyecek kolerim. Ondan sonra başka bir molladan oturup kuruluş otuyan. Ne şunu alakla attıray diyeniz. Halkın hem için doğrular aydanızda, hakikatler aydanızda diyen vakti. Vah! Serdarcan deyip o vakti benim hem 30 yaşlarındadır ne 35 yaşlarındadır ya 40'ındadır ne adım için. Biz ne edel ahir dedi. Biz hep de bir gezek KGB'da yığınağı var yaz. KGB Milli Hofsuzluk'ta nedara şolar näme görkezme berse şonu edýäsdi. Hani o döwürlerim näme bizim yurdumuzda şeýle bir söz var, köp ýerde aýdylýar. Hakykat aýdylmaly, ýöne her ýerde aýdylmaly däl diýerler. Indi şolary näme diýip otyz? Ýaşym 49'a geldiğim bunda. Şeýle otyn Kur'an-ı Kerim'i bir gezek okudyp, ýene bir gezek okawatyz, hadis şerifleri okawatyz. Bir yerde çıkıp hakikaty görlemäň bendelerim diýip aýdylar, gaýtam eýsemem. Zalimlara karşı hakikaty hemişe dik durup aýdyn, hakyky müminler şolardyr diýe. Dinimiz bize hakykaty aýtmagyny buýurýar, ağzy birligi, cevisligi, birek taşynma, ýüşüp durmagy, biregiň doganyň ýaly görmekligi buýurýar. Ve bugün nesip edenden Kur'an-ı Kerim'den 50. Kaf ve 59. Haşr suresini okaýlyň nesip edenden. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf suresi Mekke'de inen sürelerden bol 45 ayetten ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayettaki elifbi harfi olan Kaf harfinden alınandır. Bu sürede Allah Teala'nın güç kudretini ve hikmetini görkezýän alemdäki käbir zatlar barada görüň açylýar. Bulary yaradan Allah'ın kıyamet mahşarda insanları täzeden diriltmäge güýjüniň ýetjekdigi beýan edilýär. Dini inkar edenlere öňkü käbir milletleriň başyna gelenler ýatdymylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Kaf, keramatly Kur'ana kasam bolsun. Öz aralarının bir duýdurujynyň özlerini dogry ýola salmak üçin gelmegine gen galan kapyrlar. Bu gaty gen zat. Biz ölüp toprak bolanymyzdan soň täzeden direlersmi? Bu akla gaty uzak ähtimal, mümkin näl diýdiler. Biz topragyň, olaryň bedenlerinden
nämäni kemeldendigini, çüýredendigini bilýäris. Biziň ýanymyzda ähli zady goraýan kitap bardyr. Aslında olar özlerine hakykat gelenne ony ýalan hasapladylar. Olar indi bikarar, aljyraňy ýagdaýdadyrlar. Olar ýokarlarynaky asmana seredip, biziň ony nädip gurandygymyzy, ony nädip bezendigimizi, onda hiç bir gädigiň, näsazygyň ýokdugyny görmeýärlermi? Biz ýere hem ýazyk goýduk. Ol ýerde deň aramlygy saklamak üçin berkuli daglar ýerleşdirdik. Ol ýerde dürli görnüşdäki ýakymly ösümlikleri bitirdik. Bulary Allaha yöneljek her bir bendäniň köňül gözüniň açylmagy we ibrat bolmagy üçin berja etdik. Biz asmandan bereketli suw indirdik. Onuň bilen bağ-bahçalary we oruljak ekinleri, şahalary, biri bilen çyrmaşyp giden uzun boýly hurma agaçlaryny ýetişdirdik. Bendelerimize rızkıl bermek üçin ol suw bilen ölü ýere toprağa ýaşaýyş berdik. Mazardan çykyş, direliş hem edil şeýle bolar. Olardan öň Nuhun aleyhissalamyň kowmy, Res ýaranlary, Res halky, Semud, Ad, Firavun we Lutun doganlary hem Peýgamberler aleyhissalamy ýalan hasapladylar. Eýke ýaranlary, Eýke halky bilen Tubbah kowmy hem ýalan hasapladylar. Olaryň hemme peýgamberleri aleyhissalamy ýalan hasapladylar. Biz olara azap bermek hak boldy. Biz ölenleri täzeden diriltmekde ejizlik görkezer ýaly. İlkinji ýaradylışda ýokdan bar etmekde ejizlik görkezdikmi? Ýok. Olar şonda da bu täzeden ýaradylış, diriliş babatda inanman şek edýärler. Kasam bolsun, insany biz yaratdyk we nefsiniň oňa näme waswasy salýandygyny hem biz gowy bilýäris. Biz oňa can, ýeňse damaryndan hem has ýakyndyryz. İnsanyň sagynda we çepinde iki sany belleji perişte oturup onuň edýän işlerini belleýändirler, ýazýandyrlar. Onuň insanyň aýdýan ähli sözlerini hökmän ýazýan ýürüýte bellenilen bir gözekçi perişte bardyr. Ölüm serhoşlugy hakykat bolup gelenne soňky deminni oňa bu seniň öňden bäri gaçan zadyň diýler. Soň sura tüýlüge üflener, ine bu hem wada berilen gündür. Ol gün her kim ýanynda erwetligi ýazan bir sürüji, biren gowlugy ýazan şaýat bilen geler. Allah oňa sen mundan gaflatdyň. Biz seniň gözüň öňünden perdäni açdyk. Biz bugün seniň gözüň ýetidir diýer. Onuň ýanyndaky dosty ine ýanyndaky taýyndyr diýer. Yani perişte. İki perişte hem ähli kejir kapyrlary, haýra böwet bolany, çäkden aşan münkiri, Allahyň ýany bilen başkany hem Hudaý tutunany hemmisini bilelikde dozaha oklan diýler. Kapyryň ýanynaky ýoldaşy şeytan ey perwerdigarim, onu men azdyrmadym, emma ol özi hakdan daşlaşyp azaşdy diýer. Allah meniň ýanymda dawalaşmaň, men size öň duýduruş beripdim diýer. Meniň ýanymda berilen söz ýetgedilmez, men gullarıma hiç zalim däldirim diýer. Ol gün dozaha dolduňmy diýenimizde ol ýok, ýene-de barmy diýer. Cennet hem takwalara ýakyn bolar, daşda bolmaz. Olara ine size wada berilen cennet budur. Ol cennet haka yönelen, emirleri gorap saklan berja eden, görmese hem elmudama Rahmandan Allah'dan gorkan hem de Allah'a yönelen bir kalp bilen gelenlere mahsustur. Indi salamatlyk bilen oňa cennete girin. Bu ebedi ýaşaýyşyň başlanýan günüdür diýler. Ol ýerde olara islah zatlary bardyr. Bizde bundan has artygy hem bardyr. Biz öň tutmakda bulardan has güýçli bolan şäherme-şäher gezip gaçary deşik gözlän ençeme nesilleri helak etdik. Bundan halas boluş barmy? Taky bundan kalbi, akly bolan ýa-da şaýat bolup
üstülen dinleyen üçin öwüt bardyr. Kasam bolsun, biz asmanlary, yeri we bu ikisiniň arasyndaky ähli zatlary 6 günde yaratdyk. Bize hiç hili ýadawlyk degmedi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen olaryň aýdýan zatlaryna sabr et. Günüň dogýan we ýaşaýan wagtynyň perwerdigarini hamdy sena bilen tesbih et. Gijäniň bir çagyny sejdeleriň izinden ony Allahyny tesbih et. Çağırjynyň Israfiliň ýakyn ýerden seslenjek sura üflenjek gününe kulak sal. Ol gün ähli insanlar hakykat bolan bu sesi doly eşiderler. Bu mazardan çykyş direliş günüdür. Taqiq biz direldiýäris, öldürýäris, gaýdyp geliş bizedir. Ol gün yer ýarylar, insanlar çaltyk bilen mahşer meýdanyna tarap ylgarlar. Bu mahşera jemlemek bize aňsatdyr. Biz olaryň aýdýan zatlaryny ören gowy bilýäris. Emma sen olary güýç ulanyp imana getirjek zabun dälsin. Sen diňe duýdurujy ilçisin. Biz sen meniň duýduruşymdan gorkýanlara Kur'an bilen öwüt ber. Sadakallahul azim. Kaf suresi. Allah Teala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a beren buyruklaryny, onuň ýerine ýetiren wezipesini biz mümin bendelere Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın eden aýdan o ýaşan şekline ýaşap bilmek, aýdan sözüni gaýtalap bilmek, onuň eden hereketlerini gaýtalap bilmek sünnet sogaby diýilýär we her bir musulmanyň üstüne yani bir wezipedir, borçdur. Biz hem muny aýtmaly, ýagny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hem soňky hac veda hajjynda hem veda hutbesinde hem veda hajjynda veda hutbesine edenle hacjetül veda diýilýär. Şonda da buyurýar: "Menden eşitdeniňizi, göreninizi, her bir zadyňyzy şutaýdy görenler, şutaýdy ýoklara eşitsin, duýursun" diýip 1400 ýyl mundan aýdyp geçen sallallahu aleyhi ve sellem ve bize hem Allah Teala özü her birimize huzuruna baranymyzda haýyrly amal bilen garşyna çykmaklygy meýesser eylesin we Haşr suresi. Haşr suresi Medine'de inen sürelerden bolup 24 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayetde azalýan Haşr sözünden alınandyr. Manysy bir ýere jemlenme diýmek aňladýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem käbir Yahudiler ve butparazlar bilen ulalaşyp Medine'de şäher döwletini esaslandyrdy. Emma Yahudilaryň beli nazır taýpasy Mekke'däki Kureyşler bilen dil döwüşip bu ulalaşygy bozupdy. Bu sürede käbir şol Yahudilaryň Medine'den çykarylmagy, munapyklaryň hileleri, musulmanlara nesihatlar ve Allah'ın gözel vasıfları beyan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allah'ını tesbih edýär. Ol Allah kudretli, güýçlidir, hikmet eýesidir. Ol Allah ähli kitapdan bolan kafirleri ilkinji sürgünne ýurtlaryndan çykardy. Ýoksa siz olaryň çykaryljaklyklary barada pikir hem etmeýärdiňiz. Olar galalary Allah tarapyndan geljek azapdan özlerini saklar etdiler. Emma Allah olaryň pikir etmeýän taraplaryndan geldi we olaryň kalplaryna gorky saldy. Hatta öýlerini öz elleri bir tarapdan hem müminleriň elleri bilen ýykýardylar. Ey akyl eýeleri, bes ibret alın. Eger Allah olary köpçüliklerin sürgün hökmüni ýazmasady, bermesedi, hökmän olary dünýäde başga görnüşde azap bela bererdi. Ahiretde hem olara ot azabı vardır. Allah ve ahiret gününe inanýan kişiniň Allah'ın ve onun elçisiniň garşyna çykanlary, isle olar kakılary, ya oğullary, ya doganlary, ya da tiredişleri bolsun, olara söýgü beslep dost enendiklerini görmersin. Yine Allah olaryň kalplaryna imany ýazandyr ve olary öz tarapyndan bir ruh, güç, kuwwat bilen goldandyr. Allah olary aşagydan derýalar akýan cennetlere ebedi galmak üçin yerleşdirer.
Allah olar hem Allah'dan razıdırlar. Yine olar Allah'ın toparıdır. Bilip koyun, taqiq Allah'ın toparı olar üstünlük kazananlardır. Bunun sebebi onların Allah ve onun ilgisine karşı çıkandıkları üçindir. Kim Allah ve onun ilgisine karşı çıksa, taqiq Allah'ın cezası ören yovuzdur. Eger söwüşde ol kapırların hurma ağaçlarından haysydyr bir zady kesseniz, ýa-da bolşy ýaly kökü bilen goýsaňyz, bu elmydamy Allah'ın ruhsaty bilendir ve onun ýoldan çykan pasyklary cezalandyrmagy üçindir. Allah'ın has öň olaryň emläklerinden Peygamberine olja dip beren zatlary barada aýtsak, siz olar oljalar üçin ne at ne de düýe çapdyrdyňyz. Emma Allah peygamberlerini öz İslam kişilerine söwüşsiz hemde kynçylyksyz üstün edip yeňiş nesip eder. Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. Allah'ın söwüşsiz eýlenilen owa şäherleriniň habar halkynyň öz peygamberlerine beren oljalary diňe sizden bolan baýlaryň arasynda aýlanyp durmaz ýaly olar barada Allah öz isleýişi ýaly höküm eder we olar Peygamberin yakın neveresine, yetimlere, garip kasarlara ve yolda kalanlara değişlidir, sarf edilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size nämäni berse, emir etse, alın, nämäni qadağan haram etse, ondan kaçın. Allah'dan korkun, taqiq Allah'ın cezası ören yovuzdur. Şeýle de Allah'ın beren bu oljalary, Allah'ın fazlı keremini ve razılığını gözläp, Allah'ın dinine ve peygamberine kömek vermek için yurtlardan çıkarılan hem de emlaklerinden juda düşen ol hicret göç eden garip kasarlara değişlidir. Olar doğruçullaryň özleridir. Onlardan hicret edenlerden ön ol yurtta Medine'de yerleşenler, ensarlar ve yürekten iman getirenler olsa öz diyarlarına hicret göç edenleri seýerler ve olara berilen oljalar sebäpli yüreklerine isleg, bir injalyk duýmazlar, bakyrlyk hem etmezler. Hatta özleri mätäç bolsalar hem olary öňe sürdiler. Olara maddi kömegiň edilmegini teklip etdiler. Kim nefsiniň gysgançlygyndan özüni gorasa, halas boluşa hem de üstünlüge yetenlerin olaryň hut özleridir. Olardan soň kıyamata çenli dünya gelen ähli möminler, ey Perwerdigarymyz, biziň we bizden öňki iman bilen öten doganlarymyzyň günälerini bagyşla. Biziň içimizde iman getirenlere garşy hiç ýeri öýke kine goýma. Ey Perwerdigarymyz, taqiq sen mähirlisin, rehim şefaatlysyň diýenlere hem söwüşsiz alınan oljalardan berler. Münafıklaryň edýän işlerini görmeýärsiňizmi? Olar ähli kitaplardan, Yahudilerden inkar eden doganlaryna, eger siz bu yerden çıkarılsanız, biz hem hökmen siz bilen bilet çıkarız. Size karşı hiç kaçan hiç kime tawin bolmarız. Eger size karşı söwüş edilse, biz hökmen size kömek ederiz diýdiler. Emma olaryň yalan sözleýändiklerine Allah şaýatdyr. Kasam bolsun, eger Yahudiler yurtlarından çıkarılsalar, münafıklar olar bilen bile çıkmazlar. Eger olara karşı söwüş ýylan edilse, münafıklar olara kömek etmezler. Eger olara kömek berseler hem hökmen izlerini öwürlüp kaçarlar. Soň Allah olary helak eder ve olara kömek hem edilmez. Olaryň kalplaryna sizden duýýan gorkulary Allah'dan korkmaklarından hem has beterdir. Bu olaryň Allah'ın gudratyny bilmeýän kowumdygy sebäplidir. Olar, Yahudiler, siziň bilen köplük bolup yüzbeýüz söwüşmezler. Diňe bir galalaryň içinden ýa-da diwarlaryň arkasyndan siziň bilen söwüşmek islerler. Olaryň, Yahudiler bilen münafıklaryň öz aralarynda çapmyşyklar hem ören aýylgançdyr. Sen daşyndan olary jebistir öýdersiň. Emma olaryň kalplary dargan ýagdaýdadyr. Bu olaryň akylyny ulanmaýan kowumdyň sebäplidir.
Olaryň Yahudilaryň ýagdaýy özlerinden sähelçe öň Bedirde eden etmişleriň jazasyny dadan ahiretde hem jebir jepaly azap çekjekleriň Mekkeli kapyrlaryň ýagdaýy ýalydyr. Yahudilary söwüşe höweslendirýän münapyklaryň ýagdaýy bolsa, göýe şeytanyň ýagdaýy ýalydyr. Ol insana sen inanma, inkar et diýer. Ol inkar eden soň kapyr bolan soň hem şeytan ona takyk men senden daşdyryn. Takyk men älemleriň perwerdigarinden gorkýaryn diýer. Olaryň ikisiniň ağızlarynyň we ağzanyň hem netijesi ebedi galjak ýerleri bolan oda dozaka girmek bolar. Ine bu zalimlaryň jazasydyr. Ey iman getirenler! Allah'ın azabyna duçar bolmakdan gorkun. Her kim eltir ahiret üçin näme taýýarlandygyna seretsin. Allah'dan gorkun. Allah sizin edýän ähli işlerinizden habardardyr. Allah'ını ýatdan çykarandykları üçin onun Allah'ını hem özlerini unutturan kişileri ýalyp bolman. Olar pasyklaryň hut özleridir. Dozaklar bilen cennetiler deň bolmaz. Cennetiler üstünlüge yetenleriň hut özleridir. Eger biz Kur'any bir dağın depesine indirsedik, onun dağın Allah'dan gorkusyna başyna egip bölek boljakdygyny görerdim. Ine biz misallary pikirlenmekleri üçin insanlara düşündirýäris. Ol özünden başga ibadata laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Ol görülýän we görülmeýän ähli zady bilýändir. Ol Rahmandyr, mehribandyr, rahimdir, rehim şefaatlydyr. Ol özünden başga ibadata laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Ol melikdir, hökümdardyr, kuddustur, kemçiliklerden päkdir, salamdyr, salamatlyga ýetirýändir, mümindir, amanlyga ýetirýändir, müheymindir, seredip duran gözekçidir, ezizdir, kudraty güýçlidir, jebbardyr, güýç ulanyjydyr, mütekebbirdir, beýiklikde deň taýy ýokdur. Allah özüne şärik goşýanlaryň aýdýan zatlaryndan päkdir hemde beýikdir. Ol Allah halıktır, yaradıcıdır, baridir, yoktan bar edicidir, musavvirdir, şekil surat vericidir. Ähli gözelatları onunkudur. Asmanlardaki ve yerdeki ähli zat onu tesbih eder. Ol gudreti güçlü hikmet eýesidir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamul murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme inni eselike manenden ve eselike kalben haşu ve eselike ilmen nafi ve eselike yakinen sadık ve eselike dinen kayyima ve eselike afiyete min kulli beleyh ve eselike tamamil afiyek ve eselike demamil afiyek ve eselike şükrel afiyek sırana nas. Allahümme eşkili zalimine bil zalimin ve ehdini beynihim salimin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve azaben nar. Rabbena ighfir li wali walidayya ve lil mu'minina yevme yekmul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Allah'ım ya Rabbim yolumuza tağman dolanıp parmağımızı pek niyetli, arasa kalpli, imanlı bendelerinle beraberlikte sen özün kalplerimizi birleştirip bizi zalimi sultanına karşı ağzı bir bolmaklığımızı gansız, kan dökmen, adam öldürmen, kişinin canını kıyman, sağamanca yolumuza üstünlük bilen zalim sultanı çalışırmaklığımızı özün müyesser eyle, yurdumuza parahatçılık ver, bol elçilik ver, mümin doğan kardeşlere ağzı birlik, cevislik ver. Çünkü müminin doğanıdır, Müslümanın doğanıdır. Müslümanın kanını dökmek haramdır, günahdır. Özün bizi doğru yolda birleştirip getireberi, düşmançılık edenleri, pek niyetli insanlara karşı her türlü duzaklı planları kuryanlara karşı Allah'ım ya Rabbim hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel nasir. Yüce Rabbim sen bize yeterlikdirsin, sen bizi koruyacaktırsın, sen bizi hak yola çıkaracaktırsın. Sırat-ı müstakim üzere bolanlardan eyle kendilerine nazımot betiktirin ve yemiş bediktirin beğenedikten eyle sağamanca madaçağalarımıza, maşkalarımıza ağzı birlik, bolçuluk içinde yaxşı günlerde kavuşmamızı ve ehli halk olup
ümmeti Muhammed bolup, belki de ähli dünýäde köçenip gelen halklary bolup, maşgalalarymyza gowuşup, biziň ählimize begençden, sevinçden, begenç göz ýaşlary bilen ağlamaklary we sana şükür etmekligi, hamd okumaklary özüň meýesser eyle. Amin ya rabbil alamin. Rahman. Sag bolan ýerleşler, nähip bolsa ertir dowam ederiz. Allaha emanatsyňyz. Özüňizi gowy seredin, oranlygyňyz kabul bolsun inşallah.